Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owganstana, Türkmenistan bilen serhet ýakada ýaşaýan türkmenleriň howpsuzlyk we durmuş problemalary barasynda. Gepleşigimiziň mehmanlary Owganstanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Jowuzjan welaýatynda ýaşaýan türkmen inженер Abdulgaffar Dayhan bilen Owganstanyň türkmenleriň Türkmen Şura, ýagny Türkmen Geňeşiniň baş tutany Nurmatullah Sadat daglar. Abdulgaffar Dayhan, ine Dünya Türkmenlerinin vekillerinden şeyle soraglar gelip gowşýar. Dogurdanam şu wagt şol Jowuzjan welaýatynda Owganstan bilen Türkmenistanyň serhedinde bolup geçen töweşler Türkmenleri täsir etdirýärmi? Bizlerin çağalarımız uruş var mantıkada mektepler, medreseler kapılıyor. Talimden, terbiyeden mahrum kalıyor. İkincisi tabi yazın zarba değiyor. Üçüncü azı yaşlamıza, karılamıza, üstlük çağatıklamızın ravani sıhhatine zarar yetiyor. Türkmen dişin mantıkalarda içi yol, su yok. Hiçbir dasari yok, içeri yok. Hiçbir Türkmen oturuyor mantıkalarına karatan yok. Anışlık hiçbiroklardan ibaret. Abdulgaffar Dayhan, su yok dedin şol Jowuzjanna Türkmenliň ýaşaýan ýerlerinde diýdiň de. Sen pikiriňe görä bir inженер hökümünde bir öz pikiriňi aýtsaň, şu Jowuzjannaky türkmenler su kynçylygy çekýän bolsa, şolaň su kynçylygy nähil çözülüp bilinär? Nirden getirilip biler? Ýa-da ýer asty suwlar bilen çözülüp bilermi? Şu arada maglumat beräsiňiz. Jowuzjan şol şäheriň özünde kilometri ýa 4 kilometresinde bolsa içeri ýanap ýeriň astynda su bar. Bu sudan bizler edebilýär Türkmen dişin mantykalara, su Türkmen ýaşaýan mantykalardaky kışlaklara şäherden durup hamplasa billa technik gurasat eger bir döwlet kömek etse, döwlet Afganistan kömek etse 1 milyon dolar bilen Afganistanda takriban 7-6 kışlagymyza bizler su berebilýär. Abdulgaffar Dayhan, Türkmenistan kömek edebilermi şol su kynçylygyna, su problemasyna? Jowuzjanna ýaşaýan türkmenlere. Türkmenistanda ýüz tutulmamy? Türkmenistana ýüz tutan ýok. Ýöne bizler hep bol ýaşaýyşymyz üçin Jowuzjanda ýaşaýan türkmenler üçin Wali vilayaty başlyk bolýar. Wali vilayatymyz henize minýawer natany edenim ýok. Bular henize su barasynda hiç bir hereket eden ýok. Eger hereket eden bolsa-da bizler eşersek, bizler mana şu geçen hepde bardyk Türkmen işi iki kışlaga bardyk, bir Kızlayak kışlagına bardyk, bir anda Meňeje kışlagına bardyk. Hem de ýana kışlaklar bar şeýerlerde aslan içeri ýanap su ýok. Eger arykdan gelýärse, olan sudan ýöne sol bolsa-da boljak bolan ýok. Eger Türkmenistan döwleti inженерlerini ýibetse, bizler şolaryň gelen inженерlerine bakyşyp, gapdarda duruşyp hyzmatlaşmana amadabyz. Abdulgaffar Dayhan, onda häzir şol Jowuzjan welaýatynda Owganstan bilen Türkmenistanyň serhetinde bolup geçýän uruşlar dälle su kynçylygy has köp Jowuzjan welaýatynda ýaşaýan türkmenleriň durmuşyna täsir edýär, şeýlemi? Uruş bolsa Afganistany täsir edýär Türkmen içinden. Ýöne eger siz bizler dünýäde iş etmemiz gerek, dünýäde pikirlememiz gerek. Eger uruş bolsa-da bizlere su zerret, eger aramlyk bolsa-da bize su zerret. Bizler edebilýär, eger bir ýurt Türkmen milletine hyzmat etjek bolsa, Türkmen ýaşaýyşyna hyzmat etmek bolsa, dünýäde hyzmatlar bizlere edip berişi gerek. İkinji mawzu bizlere şu çağalarymyz talimden galýar, ir bilen gelýär suwa akşamatyr. Awalyn ýaşamak üçin su zerret. Şonuň üçin bizleriň Türkmen işin mantykada ýaşaýan çağatyklarymyz ir üýünden bir iksanat boşka diyor. Boşkan alkelip şol suwuň başynda oturman illa akşamatyr bir nobat etişler. Şonuň üçin çağalarymyz talimden galýar, endi uruş meseleler bolsa, bugun eger uruş bolsa, erta şaýat uruş bolmasa, ýeke Jowuzjan türkmenlerde Afganistan beste tahdid edip oturýar uruş. Uruş meselesinden bizlere muhimrak meselemiz su. Çykynçylygymyz eger Türkmen dünýasy meniňçesi mesele olmasa, en muhimlerde şu suwuň kynçylygynyň bizler halap etse, ketde hyzmat etdige. Türkmen boýunça. Gepleşigimizi Owganstanyň Türkmenliň Geňeşi bolan Türkmen Şuranyň baş tutany Nurmatullah Sadat bilen dowam etdirýär. Islam döwleti toporunyň söwüşçüleri bilen şeýlede
dürli yerlerde Talibana degişli sögüşüjüler bilen nirelerde nähili çaknaşyklar bolup geçýär. Şo çaknaşyklar o wansanda ýaşaýan türkmenlere nähili täsir etdirýär. Şu arada maglumat beräýsiňiz. Mening özümün hem rozanyň ahirinde bir safarym bardy Jowuzjana. Rozadan soňa bir vilayata safarym bardy. Uruş hemme Afganistana hemme dünýä, hususan şpille şul uruşlar şo tarafa köpelip otyr, hususan böyle şamalda. O şo Türkmenistan bilen terhetde, ha? Türkmenistan serhetde, Kunduzda, Kalayzal, Xıştepe, Kuluktepe, hemmesi bul serhet, soňa aňyrda Mazar Şerif, Jowuzjan, şorda şu serhetlere, taraplara uruş köpelip otyr. Börde gaty hemme millet gynçylykda, hususan Türkmen millet bularyň iki dana gynçylyklary bar. İkisinden siz aýdyp ötdiňiz bir hoşu uruş mawzuda, munda gaty müşkilatda günde ölüyorlar, biçareler zahmi bolýarlar. Bizleriň Türkmen komandanlarymız bar, Nebi Güýçli bar, başga komandanlarymız bar. Köp bir öz milletinden, Türkmen kawmyndan, ondan soňam berýän aňyrsyndaky Türkmen kawmlarymızdan kanlaryny dökýär, janlaryny berip otyr. Muny Afganistan döwleti, hususan Türkmen Şura bulary gaty himaýet etýärler. Inni Nigmatullaha bir Türkmen Şuraň başçy hökümine maglumat berseňiz, ine şol rozadan soň, orada bayramçylygyndan soň gidip geldim Jowuzjana diýdiňiz. Onda diýmek häzir şol Jowuzjana Türkmenistan bilen Uwanstanyň arasyndaky ara çäkde serhetde bolýan çaknaşyklarda onda türkmenlerim gatnaşýar da şeýlemi? Gorama üçin. Hawa munda türkmenlerim bar, ýa aýdyp ötdüm türkmendanlar, ýaşullar, uruşyň özü bilýärsiňiz bir bedbahlyk, iki tarafadan bedbahlyk gelýär. Şunun için yaşullarımız, komandanlarımız hemmeleri üstünde işliyoruz ki uruş ortadan gitse deyip. Nigmatullaha inni şol Jowuzjan welaýatynda bir injener bilen gürüňdeş bolduk. Abdulgaffar Daýhanyp. Şol uruş bolsa da bolmasa da uruşdanam has beter bir türkmenden kynçylygy var. Olam suwsuzlyk, şu suwsuzlyk kynçylygyna bir çözüp berseler diýdiler-de. Dogrudanam şol Jowuzjannaky türkmenleň arasynda suwsuzlyk kynçylygy barmy? Dowlat aga köp bir muhim mawzuny menden soradyňyz. Menem haýtdan soňky gitdim şu suw mawzuy üçin, suw müşkili üçin gitdim. Ördemen Jowuzjana 5 kışlaga bardım. Mengejik diýip, Murdiýan diýip, Jowuzjanyň özünde hemme ýerlere bardım. Ýaşullar bilen dostum, gaty suw müşkilleri bar. Hatda şu rakam bir mantyka bardyky, bular eşekli 2 saatdan ýörep gelip bir şahçagazdan suwal kitýär ekenler. O suwlara onça pägem däl, sihiyem däl, az niga aýtyp. Arasada däl, ha? Istifade arasada dam däl. Hatda eger bir rakam bolup tursa, şaýat gelecekde köp insanlary biller elden bersek. Hatda buların bir şikayetleri bardı ki şu suwu biller mecbur işiyoruz ama şu suwu billeri kesel etiyor deyip şu suwun elinden köp mayda oğlanlar karnağırı bolup ölüyor ekenler. Yani şulan daza müşkilatları bar. Bu kıyınçılık bu arada Türkmen Şura başta olmak bilen Owanstan hökümeti ya da Türkmenistan'daki Aşgabat hökümeti bir tagallarlar zatları edýärmi ya etjek diýse näme etmeli? Şu arada da bir maglumat beräýsiňiz. Biz Şuranyň kawmlaryň bir kömeklerinden bir 5 tane suw guýusyny açaly diýip otyrys. Amma bu 5 tane 10 tane suw guýusy kifaýeden ýok. Şol barada eger Türkmenistan prezidentinden, Türkmenistan döwletinden, Türkmenistan milletinden ki eger billerem Türkmen, billerin ganymyz bir, janymyz bir, Türkmen kawmşykly hem uruşda hem suw müşkilatda, şu müşkilatlarda hususan suw müşkilatda biz bilen kömekleşseler, bize bir suwun ýoluny tapsalar, billere uýga açyp berseler. Iň azyndan şu suw meselesi düýplü çözülýänçä, iň azyndan tankerler bilen getirip berselerem bir wagtlaýynça çözgüt bolar şeýlemi? Nigmatullaha. Hawa gaýsy bir haýrýa ýa bir döwlet biran tanker kapla uzatýar amma ol ýetişen ýok. Hatda men özüm gözüm bilen gördüm, men özüm şahitki bir buşka 20 litre suwy 30 afgany 40 afgany satyn alýar ekenler. Eger bir kançadan tankerem bolsa, her uluslarlyga bir tankerem bolsa, şordan alyp gelip şolara suw berse, müşkilatymyz azalýar. Nigmatullaha Owanstandaky Türkmenliň Türkmen Şura, ýagny Türkmen Geňeşiniň baş tutany Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun agam. İşleriňiz durowat bolsun, sag bolun. Sizlerem köp minnettar. Kapilla şöyle Afganistan türkmenleriň müşkilatlaryny eşdiýorsoňuz, billerden sorýorsoňuz, muny dünýä türkmenlerine we hemme dünýä näşr etýorsoňuz. Azatlyk radiosundan hemmeleringizden köp minnettar we hemme Afganistan türkmenleriň salamlaryny sizlere ýetiriyor. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.